Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Şaban ayının 15 gecesinde 100 rekatlık namaz kılmalı deyip video yayradıptırlar. Şol arada musulman doğanlarımız aslı esası bar mı, sünnette bar mı deyip soraptırlar. Bu soruğa cevap vermezden ön şunu bellep geçelim. Musulman doğanlar Şaban ayının fazileti barada ve bu ayda köprek ağız beklemeğin, Kur'an okumağın, sadaka vermeğin, hayır sogap işlerini etmeğin ahmiyeti barada ayrı vağızda aydıp geçtik dinlep bilersiniz. Şaban ayının 15 gecesinde de bir kişi öýünne ýeki öz turup dile edip biler. Nefil namaz kılıp biler, teheccüd kılıp biler. Emma yürüyte Şaban ayının belli bir gecesine, gün yüzüne değişli plança rekatlık namaz, her rekatında plan süre okumalı deyip ayrı bir namaz sünnette sahih hadislerde yok. Ya da Şaban ayının 15. gecesine değişli ayrı bir dileg yok musulman doğanlar. Türkmen sahrali käbir bidgatçı sopular, bidgatçı yaşullar Şaban'ın 15. gecesine Yasin suresini okumalı, izinden plan hil dileg etmeli diýerler. Bu zatların musulman doğanlar sünnetten sahih hadislerden delili yoktur. Ol videodaki 100 rekatlık namazlı gurruna gelsek musulman doğanlar, ol videodaki kişi şeýle diýär, bu gecede edilecek en esasy amalların biri. Ünsverin bu gecede edilecek en esasy amalların biri. 100 rekatlyk nefil namaz bar. Şol namazın her rekatyna 10 ihlas okuýarys. Eger şol namazy gece guturup bilmeseňiz, gündüzler dowam edip bilersiniz diýär. Salam mehriban doğanlar. Bu gece Şaban Şerif Meret ayının 15. gecesi, yani Ramazan Şerif ayının habarçısı Berat icabı. Berat icabının mübarek olsun. Bu gecede edilecek en esas amalların biri 100 rekatlık nefil namazı var. Şol namazın her rekatında 10 İhlas Şerif Kurvallah okuyar. Eğer de şol namazı gece tamamlap oturup bilmeseniz, ümidleri devam edip bilersiniz. Eğer de yağdayınız olsa, ümid ağzı beklet bilersiniz. Bu gecede edilecek başka amallar, kaza namazı okumak, Kur'an-ı Kerim okumak, salavat-ı şerife okumak ve istiğfar etmek ve sadaka vermektir. Allah'ın bu gecede ediyen amallarımızı ve dualarımızı kabul etsin. Musulman doğanlar, bu 100 rekatlık namaz Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme yönkep düzülün yalan toslama hadise esaslanýar bu bidgat namazdır. Ulu ahli sünnet alimlerimiz bu 100 rekatlyk namazın bidgatlygyny kitaplarına habar berýärler we musulmanlar bu hil toslama hadislere esaslanýan namazlardan äge edýärler. Mysal üçin İmam Nevewi Allah ona rahmet etsin bu namaz barada we Recep ayının ilkinci cuma günü kılınýan 10 rekatlyk bidgat namaz barada El-Mecmu' adly kitabynda şeýle diýär: Regaib namazı deyip Recep ayının ilkinci cuma günü akşam bilen yatsı namazı arasında okulyan 12 rekatlık namaz ve Şaban ayının 15. gecesinde okulyan 100 rekatlık namaz bidgattır, münker, ervet iştir diye. Bu iki bidgat bolan namazın Kutul Kulub, Ihya Ulumuddin ýaly kitaplarda aýdylyp geçilmegi ve ol kitaplarda bu iki bidgat namaz barada hadis aýdylyp geçilmegi seni allatmasın. Ve bu meseleni bulaşdyrýan käbir imamlaryň bu barada ýazan bir näçe sahypalar seni allatmasın. Olar bu meselede ýalňşýandyr. Bu bidgat namazlar barada Şeyhul İmam Ebu Muhammed Abdurrahman bin İsmail el-Maqdisi'nin ýazan Öran gowy kitabı bardır diýär. İmam Newewi'ň sözü şutaýda tamam boldy. Başga bir misal Hafız Iraqi, Allah ona rahmet etsin, İhya Ulumuddin'in hadislerinin tahricine, yani İhya Ulumuddin kitabını alıptır. Hafız Iraqi, o şol yerde geçen hadislerin haysi doğru, haysi ne doğru, sahih mi, toslama mı, şon üstüne işleptir. Şonna Hafız Iraqi diye, Şaban'ın 15. gecesinde kılınyan namaz barada gelen hadisler batıllar, yalanlar diye. Başka bir misal, İmam Şihabuddin Ebu Şam Maqdisi, El-Ba'is ala inkar el-bid'i vel-havadis adli bidgatlar barada yazan kitabında bu 100 rekatlyk namaz barada ve onun ziyanları barada giňişleýin düşünürýär. Ve onun bidgatlygyny ve nähilek musulmanlara ziyanynyň bardygyny düşünürýär. Başka misal, Hanefi mezhebimiň alimlerinden Abdulhayy el-Laknawi, Allah ona rahmet etsin, El-Athar el-Merfu'a fil-Akhbar el-Mawdu'a adli kiçik kitabynda Şaban ayının 15. gecesinde kılınyan şu 100 rekatlyk namaz baradaky hadisleri getirýär
we şol hadislaryň toslamadygyny we alimlaryň şol hadisler barada aýdan sözlerini kitabyna getirýär. Käbir jahil musulmanlar bu bidgatlaryň ziyanyna düşünmän, ay namazlarda näme ziyany bar diýerler. Birinji bilen musulman doganlar dine bidgat goşmak, täze zatlar goşmak haramdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi bidgatlardan gaty äga edýär. Eger Peygamberimiz gowwarýanymyz çyn bolsa, Peygamberimiziň etdiýenini etmeli, etmäň diýen zatlarynam etmeli däl. İbn Hibban'da, Ebu Davud'da, İbn Majah'da, Erbad ibn Sariye'den gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةُ خُلَفَاءِ الْمَهْدِيِّينَ الرَّاشِدِينَ تَمَسَّكُوا بِهَا وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye siz meniň sünnetime we 4 halifalarymyň sünnetine berk eýeriň. Yani 4 çariyarlaryň Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anhum şolaryň ýoluny berk eýeriň, azy diýişleriňiz bilen ýapyşyň. Bu ensörüň musulman doganlar Peygamberimiz näme diýär? Dinine soňradan tapylan zatlardan äga boluň, çünki her soňradan tapylan zat bidgatdyr. Dinine her bidgat bolsa azgynlykdyr diýär. Ikinji ziýany musulman doganlar bidgatlaryň her bidgat aslında Allah we Rasuluna töhmetdir. Allah Taala bize din diýip öwretmedik. We Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize din diýip öwretmedik amalyna bu dinne bardyr diýmek, bu sogapdyr diýmek Allah we Rasuluna töhmetdir. Üçüncü ziýany musulman doganlar toslama hadisleri amal etmek aňyrda dursun, toslama hadisleri ýaýratmak bolmaýar. Beter musulmanlar ağırlanmaz ýaly toslama hadislerden äga etmeli musulmanlary. Şukil hadisler bardyr, şular ýalandyr. Peygamberimiziň adyna düzülen ýalan sözlerdir. Ağırlanmaň diýmeli. O çykyp oňa amal etmek aňyrda dursun. We toslama hadisleri ýaýratmak musulman doganlar haramdyr. Bu barada toslama hadisler baradaky dersimizde giňişleýin durup geçdik. Öwrenmek isleýänler şol dersimizi dinläp bilerler. Bidgatlaryň musulman doganlar ýene bir ziýany musulmanlary agzaly edýär. Musulmanlar agzaly edýän esas zatlaryň biri hem bidgatlardyr. Jahil sopyň biri bar diýe, sada bir musulman oňa inanýar, dogrusyny aýdýan onu kabul edip bilmän durýar ondan. O musulmanlaryň arasynda şu bidgat amallaryň netijesinde agzalylyk durýar. Bidgatlaryň ýene bir uly ziýany musulman doganlar käbir jahil musulmanlaryň asly we esasy bolmaýan bidgatlary alyp götürýäni görýän din düşmanlary beter musulmanlary agzaly etmek üçin, sünneti aýyrmak üçin, dini ýykmak üçin musulmanlaryň arasyna şoňa meňzeş toslama zatlary ýaýradýarlar. Bu videodaky gurulaýan musulman doganymyz bolsa Türkiýedaky bidgatçy sowaplaryň jemaatyndandyr. Öňem bu musulman doganymyz ýüzärlik ýakylýan erik perişte gelýär diýip ýalan maglumat ýaýradypdyr. Biz jogap berenmizden soňra ol videosyny pozypdyr. Bu kişi diýen zatlaryny anyklaman, aslyna ýetmän ýaýradýar. Özüm günah galýar, musulmanlaryň günah galmagyna sebäp bolýar. Biz bu musulman doganymyzyň şahsiýeti bilen işimiz ýok. Ýeti bolmagy mümkin. Emma din işine diňe gowy niýet ýeterli däl musulman doganlar. Din adyndan diýen edýän işin sahih delili esaslanmalydyr. Hususan hem halka ýetirýän bolsaň gowy anyklamalydyr. Allah Taala bu doganymyza we başga da bidgatçy sowaplara alynıp ýören doganlarymyza hidaýet etsin we ol bidgat ýollardan çykmak nesip etsin. Musulman doganlarymyza hem ýatlatma, bidgatçylar dinlemek bolmaýar. Hususan hem bidgatçy sowaplar bir zat diýen bolsa onu 70 gezek barlamalydyr. Kellesindäki selle, tahyýasyna adynyň ahun bolmagyna alynmaň musulman doganlar. Hukman sahih hadislerden delilini soran. Elhamdülillahi Rabbil alamin.